Elhamdülillah we salatu we selamu ala Resulillah. Muhterem musulman doganlarymyň bir islegi şu boldy ki, tobanyň şeraýatyny aýdaýly. Toba diýenleri näme? Bir bar istigfar etmek, bir bar toba etmeklik. Wastagfiru rabbakum summa tubu ileyh diýýär Allah Taala. Istigfar ediň, Soram öwrüliň diýýär Hudaý Tagala. Toba diýenler öwrülmeklige diýilýär. Aýna Allah Tagala şu eden günäsinden, eden ýalňyşyndan Allah Tagala öwrülmeklige toba diýilýär. Istigfar diýenler näme? Ýa Allah men bagyşlawor diýmeklige diýilýär. Ozam şu bir adam çyn toba etjek bolsa, şoň bäri başy göze görünip duran üç täne şerti bar. Bir, dili bilen ýalbarmaly. Bagyşla, ýalňyşdym. Awal başdan Ýürekden şol eden işine peşiman bolmaly. Ýürekden şoňa gynanmaly, biriniň hakyny iýipdir, biriniň göwnüne degipdir, namazyny äp beripdir, zekatyny gijä goýupdyr, arazyny äp beripdir. Şu eden günäden haýsy bir günäkärçilik bolsun. Şu men adyny tutmajak bolýan. Şondan kalben peşiman bolup, otam oturyp dili bilen Allah Tagalaga ýalbaryp ýaly bagyşlaweri, Men bilmän etdim diýip, Hudaýtagaladan, Ýa-da men maaf edewor, bagyşla diýmesini islemeli, ýa-da men öwrüläp etjekkä diýip-de ähdi-peýman baglaşmaly Hudaýtagala. Ýa-da men öwrüläp etjekkä şuny diýip. Osam eger geljekde ýene çem gelýär şo günä, hamana haýsy bir günä danyny, ýene şoň hakynda şo günäkärçilige mubtala bolsa, Onda ýene-de toba etmeklikden namyt bolmaly däl. Bir suratynda. Bir suratynda. Bir suratynda bolýar, tobaň kabul bolmasa gaty kyn ýaty. Towfyk bermesi kyn ýaty. O bir surat diýip, tobaň şu öwrüläp şodan bermesi kyn näme? Bu mollalardan ahurdan eşidipdir. Tobaň iki wagt gapysy ýapylýar diýe. Bire jan karkara gelýär. O dünýäni görüp başlaýaň indi. Gözüň açykda bolsa töweregiňi görmeýäň. Şonda tobaň gapysy ýapylýar. Bir-de bir wagt şu gün aşakdan dogjak diýýär, üç gün. Şonda tobaň gapysy ýapylýar. Kän adam toba etjek-de, Allah-da kabul etjek diýipdir. Bu aga eşidipdir, hä, men günäden, günäden toba etdim men, hawa. Ha, ýürekden peşiman bolup, dil bilen ýalbaryp, öwläp etjek diýipdir. Aý, soňram toba ederis-de, heý, wagt bar-daý diýip, toba et, ýamaşjadan şu günäni etse, şul adama Ýa Nibarahym tobaň towfyk bermesi gaty kyn edi. Ýusup aleýhissalatu wessalamyň doganlary şol günä etipdirler. Ýusup aleýhissalam doganlary näme etýärler bilýäňmi? Şonda ýumurtgajyk doganyna, şu doganyny näme etýärler? Äkitýärler, o bir guýa oklaýarlar. Ha, wa alquhu fi gaýabatil jub Gitýän ma guýusyna oklaň, ondan soňam toba edar diýipdirler şolar bilýäňmi? 40 ýyla çenli şol adamlara dogry toba nesip etmepdir. 40 ýyla çenli Musa aleýhissalam doganlary Ýakup aleýhissalamyň oglan-uşaklary. Pes onda bir adam ýürekden ýalbaryp, bagyşla, ýürekden gyn görüp, dili bilen ýalbaryp, öwläp etjekkä ähdi-peýman baglaşyp, ýene-de şu günä çem gelende, aý, soňram edaryn-da toba diýip, ýamansa şu günäni etse, bul adamyň işi gaty hatar ýatyr ýaly. Belli däl şu günäni edip durkan janyň ajalyň ýeteni belli däl. Emma bir adam bar, kalben narahat, Ýalbarypdyr, bagyşla-da diýipdir. Ýöne ýene günä öe gelýär. Haýsy bir günäkärçilik? Oňam ýene sosy köke diýýär. Şoňa garşyn urýar, bilip dur etmeli däldigini. Günäň başyna barýar, bilip dur etmeli däldigini. Günäni edip dur, kalbem bilip dur etmeli däldigini. Günäni edip-de sawlandan soň haýsy bir günäkärçilik bolsun, Soram ýene ha edady mowdupdy bilýäňmi? Şun ýalak ýerde hiç wagtda namyt bolmaly Hudaý Tagaladan. Baza baza her ançesi baza ger gebru ýehudu butperesi baza in dergehe ma dergehe namidi nist eger sed bar tobe beşkesi baza. Şun ýalak ýagdaý bolsa hiç wagtda namyt bolmaly däl. Şu Allah tebarek taala wada beripdir. Kul ýa ibadiyellezine esrafu ala enfusihim aýt eý Muhammed Mustafa Ýa ibadiýellezine amenu, eý bendelerim ki iman getirdiňiz. Ýa ibadiýellezine amenu, eý meniň iman getiren bendelem. Eý bendelerim ki siz öz nebsiňize zulum etdiňiz. La taqnatu min rahmetillah. Allaň rahmetinden namyt bolmaň diýýär Hudaý Taala. Her näme günäkärçilik edip dursaň, toba edip dursaň, ýene döwüp dursaň, toba edip dursaň, ýene döwüp dursaň, Allah Taala näme diýýär? La taqnatu min rahmetillah. Allaň rahmetinden namyt bolmaň. O näme diýip? Innallaha ýagfiruz-zunuba jemi'a. Allah günäleriň hemmesini bagyşlajakdyr diýip. Bar ýoguny bagyşlap goýberjek diýipdir. Innehu huwal gafurur rahim. Allah bagyşlaýan doly mähriban. Ýene Hudaý iki zat isleýär. We enibu ila rabbikum. Enabat ediň, ýalbaryň diýip. We eslimu leh. Teslim boluň diýip Hudaý Teala. Azap gelmeden öňçe, ajal gelmeden öňçe Allah Teala teslim bolmaly. O zaman şu taýdan. Ýani tobaň şeraýyty şu zatla. Ýürekden peşiman bolup, diliň bilen ýalbaryp-da, öwürläp etjekkä diýmeklik, ýaňky surdan toba döwülse-de, ýene bar-bar öwürläp-öwürläp toba etmeklik. Şeýtan şeýdip adam namydy etjek bolýar-da, bilýäňmi? Hiç wagtda bara hem namydyýa özüňe ejaza bermeli däl diýen. Hasan Basri rahmetullahi ýanyna biri gelipdir. Men dor günä etýän tobam döwýän, günä etýän tobam döwýän. Men-ä ýadadym diýipdir-de. Onda şeýtan şuny isleýär diýipdir. Şeýtan şuny isleýär ki, sen namyt etjek bolýar. Namyt bolma sen diýipdir. Bir ýamaşan toba et diýipdir, bilýäňmi? Hiç wagtda Hudaý sen namyt bolmaly däl. Ýene birçe gürrüň aýdasy galdym nämi? O-da şi, eger hakgonnas boýnuňa bolsa, aýal doganyň hakyny iýipdirsiň mirasda, eneň hakyny iýipdirsiň, doganyň hakyny iýipdirsiň, hemsaýaň ýerini giripdirsiň, hemsaýaňa haýsy bir zulum edipdirsiň, Sen bana hem 1001 däne toba diýeniň peýdasy ýok, şony razy etmeseň. Bu taýda tobaň kamyl näme bilen bolýar bilýäň? Sen ýürekden gynanypdyrsyň. Ýalbarypdyrsyň, ol öwre öpüp çekýär diýip. Ha näme? Bagyşla bol diýip Hudaýa sygynypdyrsyň. Emma oň haky bar seň boýnuňa. Baýat razy etmeli. Gyýbat töhmet de şoň jümlesinden. Biriniň gyýbat etdiň, töhmet etdirsiň. Erteki gün toba edip şoň bagyşlamaklygyny islemeli. Näme yaparym? Ýöne baryp oňa men Saňa gyýbat etdim, seň töhmetiňi etdim diýip aýtmaly däl. Adamzat haky-hukugy bolaýa, bir-birinden beýşeli gürrüň bolaýa, maaf edeweri, öz hak-hukugyňy geçeweri diýip, razyçylyk almaklyk gerek. Eger ýer bolsa, ýurt bolsa, haýsy bir zat bolsa, miras bolsa, haýsy bir hakgonnas bolsa, baýat razy etmeli bara. Ýogsam barahym, ol ýaňky arazyla bardyr, nefil arazyla. Mäherremde araza tutan bir ýyl günäňe kefarat, bilýäňmi? Bir ýyl geljek günäleň, bir ýyl geçen günäleň diýip, Ýa şoňa meňzeş gurbanlygyň öz onlanjy gününi, dokuzynjy gününi araza tutmaklyk. Ol arazalardan bar ahym bu jüre günälere peýda ýok. O günä sagyraň gürrüňi. Hakgonnas günä kebire. Baýat eda bolmaly, ýogsam Allatagala näme diýýär, bu zatlary bagyşlamaýar. Hop taryma şu zatlar da, inşallah ki men kamyl aýtyp başarandyr.